Liwa vilayatynyň häkimetleri Amaderiýanyň suwuny ulanmagy we balygyny tutmagy gadagan etdiler. Üstesine regionyň saglyk idaralarynda okuw jaýlary üçin arassaçylyk serişdelerine işgärlerden pul toplamak ýoly goýuldy. Aşgabatda bolsa ýyla teýil baglara goý berilmeýär. Bu arada Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary maglumat berýärler. Liwapda ýyla Amaderiýanyň suwuny ulanmak balygyny tutmak şeýle-de sebitde guşlary awlap iýmek gadagan edildi. Habarçylarymyz yerli balykçylaryň tutulmagyna, olaryň ellerinden balygynyň we gurallarynyň alynmagyna degişli ýagdaýlary habar berýärler. Libawyň tas ähli ýerlerinde Amaderiýa degişli ýaplardan suwy ulanmagy gadagan etdiler. El ýuwmak, balyk tutmak we hatda suwy maly bermek gadagan edildi. Balykçylar tutýarlar, karantina salýarlar we olaryň tutan balyklaryny ýakýarlar. Geçirilýän ýygnaklarda ýylata balygy we ýabany guşlary iýmegin gadagançylygy hakynda duýdurýarlar diýip habarçymyz 20 aprelde habar berdi. We yerli ýylata öýlere aktyrylýan suwy gaýnatman içmeli däldigi we bazarlardan balyk satyn alyp iýmeli däldигini hem duýdurýanlygyny bellädi. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, yerli resmiler bu gadagançylyklaryň anyk sebäbini düşündirmeýärler. Häkimetleriň izli ýedine gadagançylyk girdip düşündürüş bermedligi ýyla arasynda dürli gurrunlaryň we täsin çaklamalaryň döremegine sebäp bolýar. Amaderiýanyň suwunyň we balygynyň gadagançylygy derýanyň joşýan mövsümine gawat geldi. Bellemeli dünýäniň hiç bir ýurdunda COVID-19 keseliniň derýa suwundan we janly jandarlardan geçmesine degişli ýagdaýlar bolmandy. Ýazyrky wagtda Türkmenabadyň saglyk edaralarynda virusa garşy dermandary we arassaçylyk serişdeleri üçin işgärlerden pul toplanýar. Habarçymyz käbir saglyk edaralarynyň işgärlerini aksalin mas, gulak arasalayan taýjyklar, öl salfetkalar we antiseptik satyn alyp golaýdaky mekteplere we çağlar baglaryna bermek üçin pul talap edilýänligini aýdýar. Mundan başga çeşmelerimiziň maglumatyna görä Liwapda ýokunç keseller üçin niýetlenen hastahana bölümleri giňeldilipdir. Çärji we Trap hastahanasynda infeksion ýataglar üçin aýratyn bir korpusy gyssaglaşdylar. Indi hepatitli we garny agyrly hastalary Çärji we Trap hastahanasyna yerleşdirip başladylar. Häzirki wagtda çağlaryň garny agyry bilen kesellemegi köpeldi. Ýokunç keseller hastahanasy olaryň ählisini kabul edip bilmez diýip Gizliň şerti bilen habarlaşan Liwapdaky çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä, häzirki wagtda COVID-19 pandemiýasy sebäpli regionyň ýokunç keseller hastahanasy çağlary kabul etmeýär. Şonuň üçin çağlary Etrap hastahanasynda yerleşdirýärler. Şeýle-de şu günler Türkmenabadda şäheri abadanlaşdyrmak boýunça işler geçirilýär. Esasy üns at aýlawyna berilýär. Yerli habarçylarymyzyň aýtmagyna görä, Türkmenabad bayramçylykda at çapyşygyna taýýarlanýar we prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň sapar etmegine garaşýar. Şu gün häkimlikde ýygnak boldy. Prezident at aýlawyna geler diýdiler. Aýlawyň golaýynda doly arassaçylyk geçirilýär diýip habarçymyz 20 aprelde aýtdy. Türkmenistan her ýyl aprel aýynyň soňky ýekşenbe güni Bedew bayramyny belleýär. Türkmenabadda planlaşdyrylýan bayramçylyk çäreleri barada şäheriň häkimliginden resmi maglumat almak azatlygy başartmady. Şu ýylyň başyndan beri Türkmenabada bir näçedik sapar eden prezident Berdimuhammedowyň odolky saparlary barada hem resmi habar çeşmeleri öňünden habar bermändi. Şol bir wagtda Aşgabatda bolsa ýylat sil baglara goý berilmeýär. Üç aýak bitaraplyk ýadygarlyginiň ýanyndaky parka goý bermeýärler. Bazar güni çöle salmadylar, ýöne restoranlar işleýär diýip 20 aprelde Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi we munyň sebäpleriniň ýylata düşürilmeýänligini belledi. Häzirki wagtda Türkmen hökümetiniň koronawirusyň öňüni almak boýunça görýän çäreleriniň dowamında ýylat hereket azatlygynyň çäklendirilmegine duçar bolýar. Ýatlasak, Türkmen häkimetleri ýylaty global pandemiýa we ýurdun içindäki hakyky ýagdaýlardan habar saklamagyny dowam etdirýärler. Gyrgynçylykly COVID-19 keseliniň dünýä ýaýrap başlamagynyň başyndan beri Türkmen hökümeti ne öz raýatlaryna ne de halkara jemgyýetçiligine anyk maglumat berýär. Hut şu sebäpden prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Financial Times neşriniň Duýaguşlar Alýansy adly sanawyna girdildi. 17 aprelde çap bolan bu maglumatda koronavirus howpuny ret edýän 4 ýurdun lideri barada habar berildi. Türkmen prezidenti bilen birlikde bu topory Belarusyň, Braziliýanyň we Nikaraguanyň liderleri emele getirýärler. Türkmenistanyň prezidenti ýurtda COVID-19 bilen kesellänleriň sanyny nola getirmek üçin öz bir ýasama usulyny oýlap tapandygyny aýdýar. Jenap Berdimuhammedow üzerlik tütedip göz bilen görüp bolmaýan infeksion keselleriň öňüni alyp bolýanlygyny öňe sürýär. Resmiýetleri hökümet edaralaryny, ofisleri, bazarlary, mektepleri we gonumçylyklary otuň tüssesi bilen günde 2 edek tütedip çykdylar. Ýoksa da bu çäräniň peýdasyna hiç bir ilmi subutnama bolmasa da bu Merkezi Aziýa diktaturasynda şol hereketler dowam etdirilýär diýip Financial Times neşri belleýär.